Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 2-nji fevraly hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täderlikler dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Ýewropa Birleşiginiň kanun çykarjylary aşy sagçy prezidentlik dalaşgary Marine Le Pen'iň Twitter'da Islam döwleti söwüşüji toparyň zorluklaryny görkezýän suratlaryny çap edenligi üçin ony Ýewropa Birleşiginiň parlament eldegirilmezlik statusundan mahrum etdiler. Ýewropa parlamentinde Milli Front partiýasyna ýol başçylyk eden Le Pen 2005-nji ýylda Twitter'da Islam döwleti toparynyň cezalandyryşlaryny görkezýän 3 suraty paýlaşanlygy üçin derňe wagtynda galýar. Şol suratlarda Amerikan jurnalisti James Foley enkildetinin ketilişi hem görkezilýär. 2-nji martda geçirilen tesberişlikde Ýewropa parlamentiniň kanun meseleleri boýunça komitetiniň 28-nji fevralda çykaran kararyny goldamagy ses köpçüligi bilen kabul edildi. Le Pen'iň parlament immuniteti ony jogapkärçilige çekilmekden gorapdy. Immunitetten mahrum edilmek Ýewropa Birleşiginiň kanunlary esasynda çäre görmäge mümkinçilik berýär. Zorlukly suratlary çap etmek üçin göz öňünde tutulan jeza 3 ýyl türme tutsaklygyny we 75.000 euro möçberinde jerimäni göz öňünde tutýar. Le Pen prezidentlik saýlawlarynyň birinji tapgyrynda öňe saýlandy, emma onuň ikinji tapgyrdan geçmek mümkinçiligini elden berjegi çak edilýär. Fransiýanyň şikayet suudi Kosowanyň öňkü premier ministri we 1998-1999-njy ýyllarda Kosowada bolan uruşyň dowamında partizanlary ýol başçylyk eden Ramush Haradiyanyň ekstradisiýa edilmegine degişli mesele boýunça kararyny ýa-da testirdi. Suud Haradiyanyň ýurduna berilmegine degişli karary 6 aprelde gelinjekdigini aýtdy. Fransiýanyň häkimetleri 4 fevralda Fransiýa baranda Haradiyany Serbiýanyň talaby boýunça tutsak edipdi. Serbiýanyň häkimetleri onuň ýurdun günorta bölегinde partizanlyk hereketleri amala aşyranlygy üçin uruş jinaýatkäridigini aýdýarlar. 1998-99-njy ýyllarda Serbiýanyň güýçleriniň we Kosowaly Alban partizanlarynyň arasyndaky uruşyň soňuna NATO-nyň howadan amala aşyran hüjümleriniň netijesinde çykylypdy. Esasan etnik albaniýlatly Kosowa 2008-nji ýylda Serbiýadan garaşsyzlygyny ýylan etdi. Bu ädim dünýäniň 114 ýurdu tarapyndan ikrar edildi. Haradinay suud dinlenşiginiň ýa-da söýlen sözünde bu zulüm diýdi we özüniň siýasy zamundygyny aýtdy. Onuň tutsak edilmegi Serbiýanyň we Kosowanyň arasynda dartgynlylygy güýçlendirdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijileri, siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Aşgabatda Awganistan boýunça 7-nji regional ykdysady konferensiýa 14-nji we 15-nji noýabrda geçiriler diýip Türkmenistanyň prezidenti Islamabadda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinde 1-nji martdan çykyşynda aýtdy. Resmi maglumata görä Gurbanguly Berdimuhammedow 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň, Pakistanyň we Awganistanyň arasynda elektrik energiýa pudagy boýunça 3 taraplyň ulalaşyga gol çekilenligini bellädi. Berdimuhammedow Awganistanda parahatçylygy we howpsuzlygy üçin etmegiň regionda ösüş gazanmak üçin möhümdigini bellädi. Türkmenistan Awganistany ýeňillikli şertler esasynda elektrik energiýasy bilen üçin edýär we insanperwer kömegini iýerýär. Özbekistanly jurnalist we öňkü prezident Islam Kerimowyň ýegeniniň 10 ýyl çemesi wagtdan soň ruhy hastahanadan boşadylanlygy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maglumatynda edilýär. 1 martda çap bolan beýannama görä Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Dunya Mijatović Jamshid Kerimowyň boşadylmagyny makullady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maglumatynda Kerimowyň haçan boşadylanlygy aýdylmady. Bu arada Özbekistanyň hökümetinden maglumat bolmady. Şeýle-de Kerimowyň maşgalasy hem agdalmady. Emma ma'lum bolşuna görä Jamshid Kerimow 25 ýylyň dowamında Özbekistany dolandyran we 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda aradan çykan prezident Islam Kerimowyň ýegeni 49 ýaşly Jamshid Kerimow Özbek hökümetini we Jazak regionynyň häkimetlerini tanqidlap ýazan makalelary bilen tanymal. Ol 2011-nji ýylda boşadylyp tema ýa-da gaýtadan ruhy keseller hastahanasyna ýerleşdirilipdi. Şeýle-de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Dunya Mijatović Özbek häkimetlerini tutsaklykdaky beýleki jurnalistleri şol sanda Yusuf Razimuradowy, Salejon Abdurrahmanowy we Dilmurod Saidi boşatmaga çağırdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýowşan Nurwan. Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti Türkmenistanyň döwlete degişli idaralarynyň ählisinde pensiýa ýaşyna ýeten adamlaryň köpçüliklerin işden boşadylýanlygyny habar berýär. Neşriň maglumatyna görä pensiýa ýaşyna ýeten raýatlar köpçüliklerin işden boşatmak Türkmenistanyň prezidentiniň geçen ýylyň 4-nji noýabryna ministrler kabinetiniň mejlisinde beren görkezmesi esasynda amala aşyrylýar. İşleyen pensionerlerden dıyınmak görkezmesinin prezidentden aýdýanlygyna delil hökmünde Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti Türkmenistanyň syýasatçylyk baradaky döwlet komitetiniň başlygy Soluk Fungol çeken resmi hatynyň göçürmesini çap etdi. Emma Azatlyk radiosyna syýasatçylyk komiteti bilen habarlaşyp bu aýdylýany tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Solukowň geçen ýylyň 11-nji noýabryna gol çeken hatyndan çen tutulsa, pensionerler köpçüliklerini işden boşatmak 3 aýdan urak ýar dowam edýär we Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň çeşmesi bu prosesiň bir ýam tamamlanan edaralarynyň hem bardygyny aýdýar. Şol wagtda göçürmesi çap edilen resmi hatdan görnüşine görä syýasatçylyk baradaky döwlet komitetinde pensionerleriň işden boşatylmagy iş ýagdaýy. Ýagny bu pudaga daşary ýurt dillerini bilýän ýokary hünärli işgärleriň zerurlygy alınyan ýerdejileriň möçberini ýokarlandyrmak talaby bilen hem magly. Türkmen prezidenti soňky döwürde geçirýän hökümet maslahatlaryny global ykdysady kynçylyklara salgylanyp, ministrlikleriň we wedmostwalaryň maliýe ýagdaýyny durnuklaşdyrmak, aýlyklary ýokarlandyrmak hakyna gaýta-gaýta gurrun goýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň aýlyklar we pensiýalar inni ençe meýil bäri diňe her ýylyň başynda 10% köpeldilýär we ýerli tynçylaryň sözlerine görä bu diňe bazardaky narhlaryň adyndan 2-3 esse ýokarlanmagyna alyp gelýär. Egerde Türkmenistany bendiňiň 2015-nji ýylyň başyndan 60% gymmatladylanlygyny, dollaryň resmi kursynyň 2 manat 84 tenge bolanlygyndan 3 manat 50 tenge edilip, häzirki günde gara bazarda adyndan 2 esse gymmat satylýanlygyny nazara alsaň, global ykdysady kynçylyklaryň garşysynda türkmen raýatlarynyň günügeran derejesiniň gorawynyň üpçün edilýäni barada aýdylýanlar ananmak kyn. Azatlyk radiosu ýurt içinden gowşan maglumatlary esaslanyp, geçen ýylyň dowamyna newt gapygyna degişli edara kärhanalaryň ençemesiniň ýapylanlygyny, başga bir topar edarada bolsa iş orunlarynyň çäklendirilýänligini, işgärleriň bir toparynyň töleksiz dynjaşa iýerlenligini, bir topar işgäriň iş sagatlarynyň azaldylanlygyny habar beripdi. Emma Türkmen metdugaty bu meseleler barada dymýar we ýurtda ne ilat ýazynyň netijeleri, ne de işsizleriň sany aýdylýar. Ýöne bayramçylyklara gabat günäsi geçilýän tutsaglaryň möçberinden çen tutulsa, Türkmenistanyň garasyzlygyň başga ýyllaryndan bäri görülmedik derejede öten jenaýatçylygyň derejesi petelýär diýip boljak däl. Resmi taýdan tasdiklap bolmaýan habarlara görä, pensionerleriň köpçüliklerini işden boşatylmagy müňlerçe maşgalanyň güzeran ýagdaýyny has agyrlaşdyrar diýip çak edilýär. Azatlygyň yerli habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, işsizleriň köpüsi onsuzdan pensiýalyan enetalarynyň hasabyna güzeran olamaga çalışýar. 2015-nji ýylyň noýabryna çap edilen maglumatlara görä, Türkmenistanyň adam ömrüniň ortaça uzaklygy 61 ýyl we türkmen raýatlary 62 ýaşynda pensiýa çykyp bilýär. Şol wagtda Türkmenistan sewitde raýatlaryna iň az pensiýa berýän ýurt hasaplanýar. Geçen ýylyň dowamyna ýurtdaky maliýe ýagdaýynyň, ykdysady meseleleriň has sylsyrymlaşanlygy, ilatyň güzeran ýagdaýynyň barha agyrlaşýanlygy barada habarlaryň gapdaly bilen bir gowy habar hem eşdirildi. 1-nji ýylda güýje giren kanuny laýyklykda Türkmenistanyň işsiz diýilen düşünje ilkinji gezek resmileşdirildi. Bu kanunyň işsiz hökmüne resmi hasabylan adama pul kömeginiň tölenjekdigi aýdylýar. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda hususy awtologlary sürüp gazanç etmegiň ýaşlaryň arasynda meşhur girdeji çeşmeleriniň birini öwrülenligine yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosuna gurrun berýärler. Maradaky bu ýagdaý barada özüni orazdurdy diýip tanadan söhbetdeşimiziň beren maglumatlaryny dinläliň. Söhbetdeşligi habarçymyz Sultan Atçylowa geçirdi. Ýaş sürjüler hawa iş ýok näme ýaş sürjüler sürýär. Maşin
Näme iş etjek diýsen, okuw guturdy men kire etjek, başga iş ýok diýe. Nirden işden? Aýlyk 3,5 milyon. Nire bardan 3 milyon aýlyk ol. Köne pullun 3,5 milyon ol aýlyk diýe. Şol işem ýok. Ondan bu şol maşynaly arenda diýe kardyna diýip alýarlar, şey diýip işlejek bolýar ýaşlar. İş ýok. Ýa-ni avtoinspeksiýanyň işgärleriniň esasy şol helagetler, şu ýaş türjüler bolýarmy? Ýaş türjüler näme soňkular, bir öňküler ýa-ni öňkü adamlar ýa-ni ýaş türjüler şol beýasma bermeli, sapmaly düşünje şoňa olardy. Kanun zat ol talap etmeýär hiç kanuny. Türjü talap eden ok. Türjü talap eden desen men Moskwa sürýän wagtym 80-nji ýylyň gurruny diýen 80-80'ler. Şo wagt ýol bellisiniň ýa-ni çäklendirmesi 90 kilometr sagatda. Häzir tehnika össü, dünýä össü. O Toyota maşynlar galy ýöne aýaň degirdiň ýüze bar ýa. O 90 pul galanma üçin edilýän zat ol 90 40 30 ıznak goýarlar ýol belgiler. O pul galanma üçin adamlar ýa-ni mahallem sözümde aýtdym, näçe gadagançyly döretdiňçe bular özüne aw bolýar. Kısınça yok, gadagan bolanok diýdiňçe pul gadanmaň çeşmesi ol. Indi şu taklanaýan wagtynda lalaşmak üçin berilýän 5 manat diýeniň möçür näçe bolýar? Näçe şol strafa bora berýär oglanlar. Berýär 20 manat, 30 manat, 50 manat. Ana şol berýär. Berýär diýip gurrun edýär. Edilmene 50 ýaşan adam da. Ana şoň ýaly. O galançlara Maraşkawada gatnaňda o paýlar iş tapman etdi. Şonu gidip 1000 kilometr ýol geçeňde şolara galýan pul 400 manat, 500 manat. 1000 kilometr ýol geçeňde 2 ýana gidip gelýär bir günne. Şolara 80 manat, 100 manat pul galýar. Gala ýa-ni özüne. Ola men tek şo ýanky gaýdan sapsaň maşynyň döwülmese, onu döwülüp maşynyň döwülüp ýanky gaýlyk çykdyjy bolsa onu nol. Hiç ýeri bähfitsiz boş gidip gelýär. Öňde boş oturanlaryň tapagy ýok. Şu oturmajak goly diýerler onu. O aňryňa pul basmak bardy, gurrun ýok. Günüňi aýlamak, günüňi zordan. Ana şoňa. Ýöne gaýlar sen ýoly pular o Samsunga makly etdi. Gaý bilen bir goňşusynyň öýüni, bir gara raboçy näme, garyş etdiýän adamyň öýüni, gaýlaň minýän maşynyň ikisini deňeşdirip görseň, düşnükli göze görünüp duran hatta pul alýarmya, aýly. Ondan şol wezipeler işe girjek bolsaň, halkyň arasynda edilýän gurrunlardan çen tutsaň, $5,000 düşüňdüne görä, wezipesine görä $10,000 çenli para bermen eken. Ana şoň ýagdaýlar. Men bu zatlary hökümetiň habary ýok bolsa, egerde bu zatlaryň hökümetiň habary bar bolsa, ýa-da ýok bolsa şondan habary. Men şu edilýän zatlara bir habary ýokdur. Bar bolmam çäre görülmeýän bolsa, men bu döwlete, halka garşy dönüklük diýip hasap edýän şonu. Biýawraýlyk diýip hasap edýän men şu zatlary. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde günüň habarlary. Mikrofon öňünde Hudaýberdi Hally. Aşybatda Olimpiýa şäherçesiniň golaýyna ýerleşýän 10 gowrak köp gatly jaýlaryň kabel telewizioniýalary we telefon liniýalary kesildi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, parahat bir etrapçasyna jemi 200-den gowrak maşgalanyň kabel telewizioniýalarynyň we telefon liniýalarynyň kesilmegine bu sebitde alınıp barylýan awadanlaşdyryş işleri sebäp boldy. Bilşimiz ýaly, Aşybatda şu ýylyň sentýabr aýyna geçirilmegi planlaşdyrylýan 5-nji Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çägini bu sebitde 4 we 5 gatly jaýlaryň daşyna mermere meňdeş alfagon plitalaryny oturtmak çäresi güýçli depkinne dowam edýär. 10 gün bäri şol ýerde ýerleşýän jaýlardaky eýwanlar, split sistemalar kir serilýän we beýleki ýüpler sökülüp aýrylýar. Jaýlara täze plastik penjereler oturdylýar. Yerli ýaşaýjylaryň käbiriniň aýtmagyna görä, parahat bir etrapçysynyň Saparmurat Türkmenbaşy ýolunyň uğruna ýerleşýän 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji we 5-nji belgili jaýlaryndaky kabel telewizioniýalarynyň we telefon liniýalarynyň kesilmeginiň sebäbi öňkü liniýalary inni jaýyň içinden geçirmek planlary bilen baglanyşykly. Bundan 2 ýyl çemesi öň biziň jaýlarymyzda alfagon plitalary oturdulyny arka tarap şa ýollan görünmeýär diýip, onuň diňe öň tarapyna alfagon plitalaryny oturtdylar.
bizim kabel televidenlerimizi ve telefon liniyalarımızı hem jayın arkasından çektiler. İndem jayın arka tarafına da alfagon plita oturtmalı ettiler. Kabel ve telefon liniyalar jayları betgelişik görkezýär dip olar kesip indem olar jayın içinden çekecek deydiler dip parahat bir etrapçasynyň 4-nji jaynyň ýaşaýjysy 47 ýaşyndaky Gelmurad aýdýar. Häzirki wagt bu jaýlardaky kabel telewizioniýalarynyň we telefon liniýalarynyň kesilmegi sebäpli onlarça maşgala yerli we daşary ýurt telekanallaryna tomoşa edip bilmeýärler. Şeýle-de bu hyzmatyň gaýtadan haçan işläp başlajakdygy nämelimligine galýar. Şuna meňzeş ýagdaýlary Türkmenbaşy Şaýoğlunyň serhedine 2-nji we 3-nji hatarda ýerleşýän parahat bir etrapçasynyň 6-njy, 7-nji, 8-nji, 9-njy, 10-njy, 11-nji we 12-nji jaýlarynyň ýaşaýjylary da başdan geçirýär. Bu sebetin käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, mundan bir näçe ýyl bozul Aşgabat şäherindäki köp gatly jaýlar çanak antennalarynyň arassalananyna, olar penjereleriň öňünden sökülip, jaýyň üçüne geçirilipdi. Häzirki wagtda Aşgabat şäher häkimliginiň we jemaat kommunal hojalygy ministrliginiň talap esasyna bu jaýlardaky çanak antennalar hem dol sökülip aýryldy we olaryň deregine IPTV liniýalary ýa-da kabel telewizioniýasyny çekmek gözüňde tutulýar. Bu barada parahat bir etrapçasynyň 8-nji jaýynyň ýaşaýjysy 56 ýaşyndaky Bagtugul daýda şeýle gurrun berdi. Bize Aziya oyunlarına gelecek mihmanlar dikuçor ulen şehir aylansa, jaýlaryň ýokarsyndaky çanak antennalar şeherin görküne zeper ýetirer diýdiler. Biz çanak antennalaryň sökülmegine garşy däl. Ýöne bu barada bize öňünden duýdurmadylar, ýa-da öňünden kabel liniýalaryny çekmediler. Munyň netijesinde häzir 100den gowrak maşgala telewizionýa tomoşa edip bilenok. Ýaşaýjylaryň jaýlaryny kabel telewizioniýasy bilen üpçün edýän Türkmen Telekomyň käbir jogapkar resmisiniň aýtmagyna görä, çanak antennasy sökülen jaýlara kabel liniýasyny çekmek işleri adyndan 20 gün dowam eder. Sözümüzün ahirine ýatlasak, Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Aşgabatda geçirilmegi planlaşdyrylýan Aziya oyunlaryny görülýän taýýarlyklaryň çägine näçe meşhurde maliýe serişdeleriniň karşylanyny barada ilat köpçüligine anyk maglumat bermeýärler. Emma Aziya oyunlaryna gawatlap Aşgabatda bahasy 5 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan ýürüýte Olimpiya şäherçesi we 2 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan halkara aeroporty açyldy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Altyn Asr kampaniýasy häzirki wagt ýurduň çetki owalarynda da internetiň el ýeterlidigini habar berýär. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň line ýaly sosial saýtlardan habarlaşan käbir okuýjylary munyň tersini ýagny internetiň hiliniň ören pesdigini aýdýarlar. Biz munyň iş ýüzünde nähildi barada ýurduň çetki sebitlerine ýyg-ýygdan sapar edýän ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Ol bu barada öz sözüne şeýle başlady. Yurdun çetki owalaryndaky internet hyzmaty Laýçada Balkan welaýatynyň Demirgazyňdaky owalardaky internet hyzmaty hakyny edilşiň agyz bolup oňyn urun edere ihrak ýok. Sebäbi meden zona diýilýänden ortaça 250-400 kilometr aralygynda ýerleşýän bu owalarda internet hyzmatlar eýhem Altyn Asr atly köpüjükli mobil telefonunyň özü bilenem gepleşmeklikde ýurt raýatlary Balkan welaýatynyň Demirgazyňdaky owalaryň ýaşaýjylary uly kynçylyklar başdan geçirýärler. Olaryň aglawasyna bolsa telefon aragatnaşygy ýok diýen ýaly Altyn Asr mobil telefon aragatnaşygy juda yaramaz ýoly goýulan ýokun bolmasa Türkmen ärim 50 katly Emeli Hemranyň kosmosy çykarylary 2 ýyl çemezi wagt geçdi ýöne
Vilayetin Balkan vilayetinin Demirgazy'ndaki onlarca owalarına enterim şol köynehen, enterim telefon aragatnaşy juda yaramaz ýa-da ýok. Ondan internet aragatnaşy hakkında gurrun edip oturup işim ýok. Amanrada bu agdan owalarynız haýsy owalar we olarda näçe çemesi ilat ýaşaýar? Men gurrunu edýän owalarym bular Garayman, Awlamış, Garayılgın, Kizlik ýazy, Azygy, Dügünçi, ýa bir giden owalar, şol owalarda da ýaşaýjylaryň umumy sany juda beýle köp däl. Onda sebäbi edilip şeýleleýin bir medeni zonada ýaşaýan ilat bilen deňeşdireninde beýle köp däl. Sebäbi o ýerler sarwa bolary, adatly sarwa bolar bolsa 10 içenden in ulu bolanno 30 çowra bolýany. Mende gurrun edýän owalarymda sarwa bolarna mahsus bolan ilat ýaşaýa her owada in ağından 10-15 hojalyk käbir owalarda bolsa 150 hojalyk ýaşaýa. Ene şonlardan hazap beripdi onu. Şu ýerde ýaşaýanlaryň umum sany 3-4 min adama çelli baryp ýetdi. Amanrada bu owalarda internetde işi düşen ýaşaýjylar bu hyzmatdan peýdalanmak üçin iň ýakyn aralykda nire gitmeli bolýarlar? Şu owalarda ýaşaýanlar internet hyzmatyndan peýdalanmak üçin ol goňşy bolan owalarda mümkinçilik ýok. Şonuň üçin iň oňat bolan ýagdaýyny onu olar bir häzirki Türkmenmaşy, öňkü Krasnovodsk şäherine ýa-da bolmasa häzirki Balkanawat, öňkü Nevtda şäherine gitmeli bolýarlar. Şu ýerlerde internet hyzmatyndan peýdalanmagy uzyp tutulmasy mümkinçilik bar. Atlandyran iki şäherimizde de barmak buktan aýmaly internet kafeleri var. Hem de şu yerlerde simsiz internetin hyzmatyndan peýdalanyp bolýar ýöne zatdan üstüne ýene bir zat goşmak gerek. Şu yerlerde internetin ýoklugy sebäpli ýaşaýjylaryň internet sowatlygyny pet derejede ýaşaýjylara internet sowatyn bermek barada bolsa edilýän alada tas ýok diýenýäli. Şonuň üçin juda zeruriýete düşen adamlar şol aglan şäherlerimize gelýärler hem de internet ulgamyndan ullanmak başarýan tanışyşlaryndan dogan garnaşlaryndan özlerini kömek etmegini haş edip garad internetden çäkil derejede peýdalanýarlar. Gepler Azatly radiosi efirde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Kyrgyzstanyň Oppozisiýa partiýasynyň lideri Ömürbek Tekebaýewiň tutsak edilmegi bilen başlanan galagopluk onuň siýasy partiýasynyň bir iş Türkiýanyň ýanwarda ýykylan ýük sorunyň derňegi bilen baglanşdyrmagy netijesinde täze bir öwrümally. Atamyakan partiýasy ýykylan sordaky ýükleriň prezident Almazbek Atambaýewa degişli bolanyny we Tekebaýewiň bu aradaky suwutnamany aşak basmak üçin nyşana alnanyny aýdýar. Prezident Atambaýewiň sözçüsü bu aýdylýany ýalan diýip onu inkar etdi. Kırgızstanyň Daşary işler ministrligi hem 1 martda bu aýdylýanlary ret etdi we Türkiýanyň ilçisiniň oppozisiýanyň salgylanýan suwutnamasyna galp diýenligini aýtdy. Tekebaýewiň Atamyakan partiýasynyň aklawçysy 1 martda Tekebaýewiň ýykylan türk sorunaky ýükleriň prezident Atambaýewa we onuň aýalynyň degişliligi baradaky dokumentleriň çap edilmeginiň öňüni almak üçin tutsak edilenligini aýtdy. Tekebaýew 26 fevralda Kiprden Türkiýanyň üstülen Bişkek'e gelenine tutsak edildi. Talaýgul Toktakunowanyň jurnalistlere aýdan sözlerine görä kanun goraýjy uramalaryň wekilleri ol dokumentleri jemgyýetçiligi ýetmänkä almak üçin Tekebaýew aeroportda tutsak etdiler we onuň aklawçylar bilen duşmanyň öňüne bagladylar. Tekebaýew bu maglumaty öz wagtynda jemgyýetçilige ýetirip bilmedi diýip aklawçy aýtdy. 16 ýanwarda Bişkek'in golaýyna ýykylan My Cargo 747 400 sorunlu 4 san ekipaj agzasy we ýerdäki 35 adam helak bolup ýüküň nire barýanyny hem de eýesiniň kimdigi hakynda bir topar gep gurrunyň ýaýramagyna sebäp boldy. Toktakunowa Bişkekde guralan metbuat ýygnagyny onuň öz sözlerine görä Türkiýanyň howpsuzlyk gullugynyň resmi kagazyna çap edilen dokumenty görkezdi. Ol bu dokumentyň rusça terjimesi ýani sesli kody we Türk howpsuzlyk gullugynyň ýykylan uçur boýunça derňe geçirenligini hem de ol ýerden tapylan mobil telefonlaryň, kompýuterleriň, beýleki tehnik enzamlaryň, nagd puluň we gymmat baha metallaryň hem de daşlaryň Kyrgyzstanyň prezidenti Atambaýew hem de onuň aýalyna degişli bolanyny barada netije çykaranlygyny aýtdy.
Emma Kırgızstanyň Daşary işleri ministrligi ministri Erlan Abduldaýewiň Bişkekde Toktokunowanyň metduwatygynyňdan soň oppozisiýanyň beýanatyny ara alyp maslahatlaşmak üçin Türk ilçisi Metin Kılıç bilen duşanyny aýdýar. Ministrligiň beýanatynda Türk ilçisiniň Abduldaýewi Türk Howpsuzlyk Gullugy beýle usulla işlemeýär we öz resmi kagazynda çap edilen dokumenti hiç kime bermeýär diýeni gaýdylýar. Bundan başga ministrligiň beýanatynda Kılıçyň Kırgız ministrine Toktokunowanyň 1 martdaky metduwatygynyňda görkezlen dokumentiniň galyp ýasama dokument bolanlygyny aýdanlygy bellenilýär. Tekabayev uçur helakçylığın derňemek goýunça parlament tarapyndan döredilen komissiýanyň başlygynyň ornatary hökmünde bu işi derňemekde işçilik görkezipdi. Şeýle-dol Kırgız resmiýetleriniň uçur eýeti barada gapma garşylykly maglumatlaryna salgylanyp, Kırgız häkimetlerini bu helakçylyk baradaky maglumatlary ýaşyrmak synançygyny aýplapdy. Atambayev ne uçurun yıkılan yerine vardı ne de aman alanlar pida olan o adamlarının garnaşları bilen uçtu. Prezident administrasiýasynyň maglumat siýasaty bölüminiň başlygy Almaz Usanov aklykçynyň aýdýanlarynyň diňe bolgusyzlykka ýalan näligini aýtdy. Hakykatda Tekabayewiň aklykçylarynyň eden zady derine we päsgel bermek. Bu jenaýat işini siýasalaşdyrmak we jemgyýetçiligiň ünsüni başga ýana sogmak üçin edilýän zat diýip ol Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kırgız gullugyny aýtdy. Şu aralykda Tekabayewiň ýüzlerçe tarapdary tapgır 4-nji gün protestde çykyp Tekabayewiň boşadylmagyny talap etdi. Kırgız Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy Abdul Segizbayev bolsa kanun çykarjylara bu derňe olarak hiç bir basyş görkezmezlik barada duýduruş berdi. Kırgızstanyň öňkü prezident Roza Otunbayewa Bişkekde urulan protestde çykyş edip Tekabayewiň tutsak edilmegini adalatsyz we syýasy sebäpli diýip atlandyrdy. 27 fevraldaky sud karary Tekabayewiň 25 aprele çenli tutsakda saklanmagyny buyurdy. Ol premier ministriň ornatary bolup işlenmek halyna Rus biznesmeniniň $1 milyon para almak aýplamasy esasynda derňelýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, eferde siz bilen men Kabuldan Şaýmyrdan Ulum Radi. Awganystanyň Baglan vilayaty strategik region hasaplanýar. Baglan vilayaty merkez Kabul bilen Demirgazyk Awganystany birleşdirýän çatyrykda ýerleşýär. Demirgazyk Gündogor Awganystanyň 9 vilayaty Baglan vilayaty arkaly paýtaxt Kabul bilen baglanýar. Demirgazyk Awganystanyň gatnaw ýoluny jeňçileriň kesmek isleýändigini resmiler bildirdi. Baglan vilayatynyň merkezi Pulukmur şäheriniň goýunda Awgan güýçleri bilen talep söwüşçileriniň arasynda çatışyk barýar. Vilayatyň Dehane gory dendi Şahabeddin atly etraby jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Düýün güýçlik vilayatyň Talawberpek atly etrabyny Taliban basyp aldy. Talawberpek atly etrabyň synandygyny Awganystanyň Gorunmak ministrligi tasdiklady. Ministrligiň medbugat wekili general döwlet weziri etrapda kynçylygyň ýüze çykandygyny dile getirip Azatlyk radiosyna şeýlediydi. Talawberpek müşkil ijad şudan Talawberpek etrabynyň çar tarapyndan jeňçiler hüjum etdi. Awgan güýçlerini kyn ýagdaýa düşürdi. Yetki kan bolmasyn diýip Awgan güýçleri ýyza çekilmek mejburiýetinde galdy. Ýöne etraby jeňçilerden ýyzyna gaýdyp almak üçin alada edilýär. Talawberpek etrabynda talep söwüşçilerine garşy harby operasiýa geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Talawberpek etrabynda duran kynçylyk tezlikde çözüler diýip general weziri umyt bildirdi. بسیار زود به این مشکل رسیدگی میشه بسیار زودی مشکل حل میشه. Baglan vilayatynyň 15 etrapy bar. Vilayatyň etraplarynyň hemmesinde de jeňçileriň hereket edýändigini bilermenler aýdýar. Baglan vilayatynyň vilayat geňeşiniň agzasy deputat Pirozeddin Aymak döşe atly etrabyna da jeňçileriň wehim salýandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Etrabyň iki tarapyndan talep ýaragylarynyň bir bada hüjum edendigini deputat nygtady. Awgan güýçleri Talibana ýesir düşdi. Uruş sebäpli Madar Kabul şaý ýoly bir näçe sagatlap ýollagçylar üçin ýapyldy. Ýollagçylara da jeňçiler hopawandyrýar diýip deputat bellidi. Talaba du istikamat balay Talawberpek etrabynyň häkimi Paýz Muhammed Emiriň Azatlyk radiosyna aýdyşyça etraba mundan 4 gün öň jeňçiler hüjuma başlapdyr. Emma merkezi hökümet we yerli häkimetler tarapyndan kömek ýetişmedi. Etrapda Awgan güýçleriniň sany azdy. Şu sebäpden etrap
sindi dip hakim öz nägeleligini beýan etdi. Dalili sukutu uluswali talaw barkat. Özbegistandan paýtagat Kabula iberliýän elektrik sütunlary Wesim hem Baglan vilayatynyň üstünden geçýär. Geçen ýyly jeňçiler elektrik sütunny ýumurdy. Özbegistandan Kabula gelýän elektrik tok bir näçe gün kesildi. Yer gelende belläp geçdik Türkmenistanyň iberiljek elektrik geçirjisini hem Baglan vilayaty arkaly gurmak gözüňünde tutulýar. Türkmenistanyň getiriljek elektrik togy üçin Baglan vilayatynyň territoriýasynda elektrik stansiýasynyň gurulşyna ýam başlandy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.